Aşgabatda Pushkin adyndaky Rus türkmen mekdebiniň ýene bir işgäri aradan çykdy. Çeşmeler onuň hem koronavirusdan ýogalandygyny habar berýär. Bu aralykda paýtagtyň mekdeplerinde okuyan okuwçylara mektebe gitmezligi üçin doldurmaly anketalar paýlanýar. Bu ýagdaýlaryň jekmejeklerini Adatlyň habarçylary Aşgabatdan habar berýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä 7 sentýabrda ýerden Aşgabatda Pushkin adyndaky mekdebiň mugallimy Tatiana Yaravenko koronavirusyň netijeleri zerarly aradan çykypdyr. Ol biologiýadan sapak beripdir we 7-nji A klasyň ýol başçysy bolupdyr. Türkmen News neşri hem mugallimyň ölümi barada habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Tatiana Yaravenko'nyň okuwçylary häzirki wagtda aljaranly ýagdaýda galýarlar. Enatalar çağalaryny mektebe goýbermekden gorkýarlar. Mektep mugallimleri bolsa işe gitmekden howatyrlanýarlar. Mugallimyň ölümi bu okuw jaýynda soňky hepdeniň içinde ikincidir. 1 sentýabrda mektebiň müdiri Yelena Sissova aradan çykdy. Adatlyk radiosy mektebiň müdiriniň ketelenligi barada awgustyň aýagynda habar aldy. Mektepde okuwçylary direktoryň we onuň bu mektepde işleýän ejesiniň koronavirus bilen ketelhana ýerleşdirilenligi we 1 sentýabrda ölenligi habar berildi. Şonda mektep müdiriniň ejesiniň reanimasiýada aýdyldy. Türkmen News neşri bu okuw jaýynda 20 golay mugallimyň COVID-19 bilen ketelenligini aýdýar. Pushkin adyndaky Rus türkmen bilelikdäki orta mektebiniň müdiriniň ölüminiň sebäbi Orsiýatyň Türkmenistandaky ilçihanasy tarapyndan hem ma'lum edilmedi. 1 sentýabrda ilçihananyň web sahypasynda Yelena Sissowanyň ölümi barada sebäbi aýdylmazdan habar berilipdi. Rus türkmen mektebiniň wekilleri we Orsiýatyň Türkmenistandaky ilçihanasy bilim edaratynyň ýene bir mugallimy Tatiana Yaravenko'nyň aradan çykmagy bilen baglanyşykly ýagdaý barada resmi düşündürüş bermedi. Bu aralykda ýurt boýunça orta mektep okuwçylarynyň enatalary COVID-19 keteliniň mewjüýän wagtynda çağalaryny mektebe iýermekden howatyrlanýarlar. Okuw prosesi bir aý ýyza süýşürilip soň 6 sentýabrda garaşylmadyk ýagdaýda täzeden başlanandan soň okuwçylaryň 3den birine golaýynyň mektebe gatnamaýandygy ýüze çykdy. Köpüsi ketel mugallimler ýeterlik däl. Tagdyn çağalaryň enatalary olary mektebe goýbermek islemýärler diýip habarçylar aýdýar. Ýurdun häkimetleri henidem koronavirusyň ýaýramagyna ykrar etmeýärler. Emma ýagdaýa käbir çäreler bilen reaksiýa bildirýärler. Hususan da mekteplere degişli täzelikleriň biri okuwçylaryň sapaklara gatnaşmazlygynyň resmileşdirilmegine degişli. Aşgabatda okuwçyny okuwdan alyp galmak üçin mekteplerde çağalara anketalar paýlandy. Ýürüýän anketalar 7 sentýabrda paýtagtyň birnäçe mektebinde şol sanda 36-njy we 55-nji mekteplerde paýlandy. Aşgabatyň we Türkmenistanyň vilayatlaryndaky saglygy saklaýyş edaralarynyň wekilleriniň adynyň aýdylmazlygy şerti bilen adatlyk aýtmagyna görä, ýurt koronavirusyň güýçli tolkunyny başdan geçirýär. Ketelçilik hadisalarynyň we ölümleriň sany görülüp eşidilmedik derejede köpelýär. Lukmançylyk edaralary köp sanly hadisalara döz gelip bilmeýärler. Ketelhanalar hassalaryň ählesini kabul edip ýetişmeýärler. Lukmanlar ölenleri ýakynlaryna tapşyrmak üçin ýetişiksiz günde işleýärler. Kynçylyk çekýärler we hassalaryň ençemesi öýlerinde ölýär. Adatlyň habarçylarynyň we Türkmenistandaky çeşmeleriniň sözlerine görä test netijeleri Türkmenistanda COVID-19 keteliniň delta görnüşiniň hem bardygyny tasdikleýär. Ýurdun lukmançylyk edaralarynda koronavirus testler arkaly anyklanýar, ýöne hataba alınmaýar.